Ona yine bir zat aytıp geçeyin size. Ene biz şu an oňa gezmäne gidýär Türkmenistana ýa-da Türkdegi bolamyzda da bir ýer gezmäne gidemizde. Mes bular puluny ýerden alýar, şoňa meze şartlar ýazylýar. Ene biziň şu sowyan pullarymyzyň %80% sponsor. Düşünür bilýärmi? Meselem Sapanjaga gitdik-a. Bir teňe pul sowdurmadylar da, anansaňyz, bir teňe bir zat alaýarsyňa şonam etdirmediler. Ya da bir şoňa mende şu bala da çagyrýarlar da sponsorly. Ha bala issemem bu näme bolar diýer. Çyndan men çagyrýarlar reklam üçin. Reklam üçin çagyrýarlar. Aklym düşünür bilen patpişik tanım köp bolan soň çagyrýarlar şoňa. Ona siz pikir edýäňiz, hemme zada pul tolap, onu ýalam däl, bizem bir şeýle siz